Türkmenistana da sarı yurtlarda galan Türkmen raýatlarynyň nowatdaky tapgyr getirilip, olary ýurdun Türkmenabatdaky itaty karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Aşgabatda ýaşy 60-dan geçen raýatlara ýurdun özünde resmi taýdan hasaba alynmadyk Xitay vaksinasy tanjym edilýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň Saglyk Ministrliginiň sosial ağırlygy saklamak we ýüz maskalaryny dakynmak baradaky duýdurşyna garamazdan Nowruz bayramynyň öňü sirasynda bu talaplar berja edilmezden Türkmen telewizionyasy üçin bayramçylyk reportajlary düşürilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda ölüm howply COVID-19 ýokunjunyň ýeke ýagdaýyny henüz hem hasaba almadylar. 17 martda Täjikistandan Türkmenistana ýörüýte gurnulan uçur bilen 175 Türkmen raýaty getirildi we olar şol wagtyň özünde 3 hepde möhlet bilen Türkmenabatdaky karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Azatlyň Tebitdäki saglyk pudugundaky çeşmesiniň maglumatyna görä getirilen raýatlaryň arasynda durly ýaşdaky adamlar, şol sandy studentler, çagaly eneler hem bar. Azatlyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan çeşmäniň sözlerine görä uçur biletleri daşary ýurtlardan getirilen raýatlaryň öz hasabyna satyn aldyryldy. Resmiler ilki Täjikistandan itirilmeli raýatlaryň hosarlaryna Türkmenabatyň aeroportunyň kassalarynda öz hasaplaryny bilet satyn aldyrdylar. Olar uçury minmeli raýatlaryň adyna elektron petek hökmünde hasaba alyndy. Häzir daşary ýurtlardan ýene raýatlaryň getirilmegine garaşylýar. Olar hem biletleriň pullaryny özleri tölemeli bolarlar diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli atlandyrmasyzlyk şertinde tökbetdeş bolan çeşme bellidi. Azatlyň ozalda habar berýärler Türkmen häkimetleri daşary ýurtlardan raýatlaryny ýygyna getirmek planlarynyň çäginde Türkmenabatdaky karantin zorluklarynyň gerimine giňeldipdi. Bu ağırlykda Türkmenistanda ýylatyň COVID-19 keseline garşy vaksinasiýasy dowam etdirilýär. Anyny paýtagtyň yerli poliklinikasyndan jaň etdiler we koronawirusa garşy vaksina tanjymy üçin aprelde ýazga durmagy teklip etdiler. Any kaýsy vaksinanyň uruljakdygyny soranymda saglyk resmiýeti ilk jogap bermekden ýüze wursa-da soňra Xitay vaksinasynyň tanjym ediljekdigini ma'lum etdi diýip 60 ýaşlarynyň ortasyndaky pensionerlaryň biri 19 martda Aşgabatdaky habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak ýanwarda Türkmenistan bir wada 2 tane Rus vaksinasyny resmi hasaba aldy. Şeýle-de bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän beýleki daşary ýurt vaksinalaryny we dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planlaryny eglan etdi. Emma Türkmen häkimetleri ýurdu martyň başynda gelendigi belli bolan Xitay vaksinalaryny resmi hasaba alandygyny we ulanýandygyny ma'lum etmedi. Habarçymyz häzir paýtagtyň beýleki saglyk nokatlarynda hem esasan ýaşy 60-dan geçen raýatlara vaksina tanjymlarynyň urulýandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä vaksinasiýa ara 20 gün salanyp 2 tapgyrda alınıp barylýar. Şeýle-de tanjymyň öň ýany raýatyň gan basysy we öýküniniň gowrumy öwrenilýär. Türkmenistan koronawirusyň tutuş dünýäde pandemiýa edilip eglan edilmeginden bäri bir il çemeti wagtyň geçendigini, şeýle-de ýurdun içinden bu ýokunja ýolugýanlar we ondan helak bolýanlar barada syzyp çykan maglumatlara garamazdan häzirki güne çelini COVID-19-yň ýeke ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. Şol bir wagtda Türkmen häkimetleri ýokunç keselleriň öňüni almak diýen düşündürüş bilen ýurtda durly çäklendirmeleri maska rejimine girizdi. Saglyk saklaýyş we derman senaty ministrligi hem raýatlaryň sosial ağırlygy saklamagy we goruk maskalaryny dakynmagy barada duýduruş çap etdi. Emma ölüm howply virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin giridilen bu talaplaryň döwlet mediýasy üçin düşürilýän propaganda ähengli reportajlaryny öz içine almaýanyna çalym edýär. Azatlyň mardaky habarçylarynyň berýän maglumatyna görä bu günler 21 martda bellenilýän Nowruz bayramyna gabatlanyp hiç ýyly öňüni alys çäherleri berja edilmezden raýatlar sultany büdjet işgärleri telereportajlarda video düşmäge mejbur edilýär. Marynyň Owuthan etrawynyň çölünde Nowruz bayramynda telewizionyada görkezmek üçin ýasama bayramçylygy gurnadylar. Muňa ýol ötün Türkmen gala, Murgap, Owuthan etraplaryndan ýüze golaý adam, sultanda folklor toparlary, çağalar we büdjet işgärleri mejbur gatnaşdyryldy. Çölüň içinde ir saat 8-den 2-nji saat 18-e çelini ayak üstünde durduk. Bular ýaly wakalarda adatça bolşýaly ne iýmit bilen üpçün edildi, ne de zerur hajatlar üçin mümkinçilikler ýola goýuldy. Göz üçin gadyn ataran boldular, emma hatda çağalara hem dadymlyk hissat bermediler diýip eferde adynyň asyr diýilip üýtgedilip tutulmagyny soran bu çäre mejburi gatnaşdyrylanlaryň biri 18 martda habarçymyza gurrun berdi. Asyr çäre gitmekde ýüze wurýanlary edarlarynda
düşündürüş ýazdyrylýandygyny, şeýle-de iş ýerinden kowmak bilen haýbat atylýandygyny bellidi. Ol çäranyň dowamynda adamlaryň arasynda sosial aýrylygyň berjä edilmändigini, şeýle-de hiç kimden gorug maskytyny dakynmak barada talap edilmändigini sözüne goşdy. Ýogsa mundan ozalky maglumatlarymyzda polisiýanyň küçülerde maskasyz adamlary saklap, olara jerime töletdirýändigi bellenipdi. Türkmenistan özünde hiç bir koronavirus ýokuşmasyny resmi taýdan hasaba almady. Emma tazyp çykýan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadisalarynyň adaty ýyllardakydan has görülendigini, hastahanalarda ýogulanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilen halatlarynyň az däldigini görkezýär. Galy berse-de prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevralyň aýagynda eden çykyşynda hiç ýyly goşmaçy jikmejik maglumatlary bermezden COVID-19-yň Türkmenistanyň halkyna hem garaşylmadyk örençil syrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boyun alypdy.